Dostlar salam, C++ sen kodlama dersimizin 7-sine hoş geldiniz. Bugünkü videoda if ve else statementlarını alıp bölükme işler. Yani şeyle bir bölükme işlerleyin, okuvchilaryň finaldan alan bahalarına tetki öğrenin. Sin statement arkaly okuvchilardan alan bahalaryny soralyň, sonra bolda self statement bilen şol alan bahalara özmeçe keyword tefsirleri bereliň. Has koçulma üçin kodlama arkaly dowam edeliň. Şu ýerde ilkinji bilen integer görünüşine ötken bolmady, C++'a bildirelim. Int baha. Bilişiňiz ýaly geçen dersimizden integer görünüşine ötken bolmady C++'da formaty int'ti. Sonra bolsa aşakda cout statement arkaly gar reňkdäki penjerede ulanjylan bir bahany islenýänini bildirelim. Cout statement sonra bolsa iki tane çizgi belgisi, sonra iki tane sonra koşullarynın arasynda alan bahany girdiň diýip bir ýapy ýazarýan. Sonra ýa-da iki tane çizgi belgisi bilen dowam etden end line nipçeter tamamlayan nokta arkaly cout statement'ini tamamlayan. Sonra bolsa sin statement arkaly ulanjylan bahany ýazmany islädi. Yani sin statement'i sonra bolsa iki tane uludur belgisi, sonra bolsa şu ýerdäki integer diýip tanadan ýükleýän ulanyny aşakda sin statement arkaly ulanjylan girdimeni islädi. Yani baha diýip şu ýerde goýany. Videonun başında aytışym ýaly, bugünkü dersimizde if ve else statement'ini ulanyp bir bölükme işler. Şonuň üçin aşakda if ýazýar, sonra bolsa boş iki tane ýaýatsan, iki tane ýaýyň arasynda ýazjak şertlenmi, yani bize gerekli şertlenmi ýazýan, sonra bolsa egerde şu ýaýyň içindäki şertler dogry ýerine ýetirilen bolsa, şu taýdaky üç boşluk ýaýyň içindäki ýadan kodlamany ýerine ýetirdik C++ programasyny aýtýar. Sonra şu ýerdäki if statement'dan sonra goýan iki tane ýaýyň içinde şeylerek bırak yarayın. Bize gerekli şert yarayın. Yani baha diýeýin. Egerde baha keçidir ýa-da deňdir 100 and egerde ýende baha uludur ýa-da deňdir 80 ýeli şu ýerde has goçunly şu ýere egerde diýip sonra ýaýyň içine men gerekli şertimi ýaldyrýan. Yani men şertim egerde okuwçynyň alan bahasy 100 bilen 80-iň aralygynda bolsa diýär, ýani egerde baha diýip okuwçynyň girden sany 100den kiçi bolsa ýa-da 100e deň bolsa we şol okuwçynyň girden sany 80den uly bolsa ýa-da 80e deň bolsa şu ýerdäki üç burçlukly ýaýymyň içindäki ýadan kodlamany ýerine ýetirýär. Şu ýerde cout diýin, sonra iki tane çizgi belgisi oşularının arasında Aysena yok dekeni diýip ýazdyraly. End line arkaly setter tamamlatýar, nokta arkaly cout statement'ini tamamlatýar. Indiki şertim bolsa, yani else if diýip bilişiňiz ýaly geçen derslerden. Indiki şertim egerde baha keçidir 80den, yani egerde bahamyz 80 bilen 60-yň aralygynda bolsa, bu ifin aşağınaky ýerden kodlamalary ýerine ýetirýär. Yani şu ýerde and ulanyp we şu and'in derine ýene bir başga iki tane belgi ulanyp bilýär. O belgi bolsa şu belgi, yani görüşüňiz ýaly and belgisi ýene iki tane ulanýar. Ýende baha diýär. Egerde bahamyz keçidir, egerde bahamyz uludur ýa-da deňdir 60'a diýär, görüşüňiz ýaly. Şu iki tane üç boşluk ýaýyň içindäki ýadan kodlamany ýerine ýetirýär. Cout diýär, sonra bolsa näme diýelim? Goýjak ýany ekeniň diýelim. End line arkaly setter tamamlaýar. Nokta arkaly cout statement'ini tamamlaýar. Sonra ýene-de bir täze else if arkaly şertimizi bildirelim. Yani bu şertim egerde okuwçynyň girden sany 60 bilen 40-yň aralygynda bolsa, egerde baha diýär, sonra şu ýerde ýene-de täzeden
AND operatoryny işletýär, soňra bolsa ýene-de baha diýär. Egerde bahamyz uludur ýa-da deňdir 40 bolsa, ýani egerde bahamyz kiçidir 60-dan we şol bahamyz uludur ýa-da deňdir 40-dan, ýani 40-a şu ýerdäki üçburçlukly ýaýyň içindäki ýazylan kodlamany işletýär. Cout Sınıftaşların ýygynyňdan ýetmek üçin köpräk diýilmeli bolarsyň diýip şu ýerde bildirdik. Soňra bolsa endi dynamic feature tamamlaýar. Nokta trackeri cout statementyny tamamlaýar. Sınıftaşların ýygynyňdan ýetmek üçin köpräk diýilmeli bolarsyň diýip soňra bolsa aşagda täze bir else if beretýär. We şertimiz ýazýar. Saýaň arasynda şertimiz ýazýar. Şu ýerde egerde baha diýelim egerde baha 40-dan 40 bilen 0-nyň arasynda bolsa diýip egerde bahamy 40-dan kiçi ýa-da däl we bahamyz näme diýelim 0-ly uly ýa-da 0-ly deň bolsa şuňadak açan üçburçluk ýaýyň içindäki kodlamalary ýerine ýetirýär. Cout diýeli. Muňa da diýeli tapaklardan galyp, tapaklardan soňra koşmasy dersleri hökman gatnaş diýelim. Soňra bolsa 2 sany kiçik belet arkaly cout statementyny dowam etýär, end line arkaly tetir tamamlatýar, soňra bolsa nokta trackeri cout statementyny tamamlatýar. Aşağı geçýär. Şul ýalan şertlerden giýjitine gawat gelmeýän bolsa, ýani okuwçynyň girdiň sanlary şuňadak ýalan if else if ýa-da if ýaly ýalan şertlerine gawat gelmeýän bolsa, şuňadak ýazak kodlamany etýär. Ýani else diýär, onuň üçin diňe else bolmak ýeterli. Başka durumu bilemok. Haýry, else diýär da şu ýerde cout diýär. Egerde şu ýazylan şert, ýani okuwçynyň girilen sany şu ýazylan şertlere gawat gelmeýän bolsa, şol else'ň aşaňyndaky şu 2 sany üçburçluk ýaýyň içindäki ýazylan kodlamalary ýerine ýetirýär. Muňa da ýerden sanyny näde bordik koýaly. Şu ýerde endline arkaly feature tamamlatýar, nokta trackeri cout statementyny tamamlatýar. Ýalňyşymyz barmy? Bir wagtdan gözüni ýetirip çykaýyn. Şu ýerde f-doc arkaly compile etýär. Hatda f-doc arkaly compile etmeden öňe save etýär. Save edýän. Soňra f-doc arkaly compile etýär. Görüşýär hiç ýalňyşlyk ýok. Telefon arkaly işletýär. Alan bahanyz girdiň diýip çykardy şu ýerde. Men kompýuterimde birazjyk problem var şu wagt. Demok şu ýerde viruslar gözletýär, adetde 12 gigabyte. 12 gigabyte görüşmek ýaly. Tapaklardan soňra soňra diýipdir. Tapaklardan soňra boşmasa dertlere hökman gatnaş diýär. Şu ýerde ýadan tapaklardan soňra diýip täzeden F1 arkaly işletýär. Şu ýerde diýelim 93 diýelim. Aytana ýok dekeninde, ýani şu ýerdäki ýalan kodlamamyz ýerine düşüpdir. Şu ýerde bahamyz 10 bilen 8-niň arasynda bolsa, aytana ýok dekeninde diýip şuňaky şu 2 sany üçburçlukly ýaýyň içindäki ýalan kodlamamy ýerine ýetir diýip aýdypdyk. Şoň üçin görüşüňiz ýaly aytana ýok dekeninde diýip ýazyny, ýani şu taýda kodlamalary işletdi. Ýene buraya deňe koýan minus 90 diýelim. Görüşüňiz ýaly girilen sanyny näde olur diýär. Sebäbi biz hiç minusly sanlaryň ýa bolmasa 100den uly sanlaryň
şertini kodlama arkaly, yani şu yerde if arkaly tanıtmadyk. Şoň üçin aşakda egerde şol ýazylan şertleriň hijitine gabat gelmeýän bolsa diýdik, siyah statement arkaly girilen sanyňyz nädor diýip çykartyn diýdik. Görüşüňiz ýaly. Endi täzeden görkezýän, endi 90 ýeli. Ayşene öktü. -90 diyecektik. -90 ýeli. Görüşüňiz ýaly girilen sanyňyz nädor diýip çykardy. Bu gezeki videomuz şulardan ibaret. Videoda düşünmedik yerleriniz bağ bolsa aşağıdaki tefsirler kısmına öz tefsirlerinizi yazıp bilersiniz. Ya olmasa da açıklama kısmına öz e-mail adresimizi koyuyor. Şu yerden bize kontak edip bilersiniz. Başka. İndiki videoda görüşeceğiz. Hoşça kalın.